Bugün il bagtyar, watan bagtyar. Bugün berqarar hem bagtyar diyar. Bugün Türkmen eli bir can ten bolup şanly garşyzlyk toyun toylaýar. Zinatly watanyň mermer paýtagty. Syratly hem syrdym ýaşyl derekler. Ediz arka daga alkışlar ýagýar. Bugün nüňläp kalpdan, nüňläp yürekden. Assalamu alaykum. Hormat prezidentimiziň saýtyna şanly garaşdyrlygymyzyň 28 ýyllyk toýuny ähli mehribanlary bilen, dostýarlary bilen, medeniýet we sunat işgärleriniň ýanlanýan hoş owazlary bilen ýurdumyzyň çar günjeginde uludan toýlaýan mehriban ileşler Türkmen owatylyrymyň mehriban muşdoklary. Gepleşmemiň başynda gahrman arka dagymyzy, ediz watandaşlymyzy, medeniýet we sunat işgärlerini hormat prezidentimiziň saýtyna uludan toýlanýan şany garaşdyrmamyzyň 28 ýyllyk toýu bilen tüýsürekden mähli gutlaýar. Goý hormat prezidentimiziň saýtyna Türkmenistan ýurdumyzyň at owazasy mundan beýlekde belentden belent ýanatyn. Indi mehribanlar şeýle ýaş arzuwlary bilen 0504 gyýta telefon biligimide ýygyderli SMS habarnamalar uradýan mehriban iýleşmez Sizin her birinize şäkdir sawatymyz aýdýar. Sebäbi 0504 gyýta telefon belgimizde gelýän SMS'ler her biri üçin mehriban iýleşmez sawatyny aýdýar. Entäp urada bermeli 0504 gyýta telefon belgimiz 24 saat dowamy sizin hyzmatyňyzda özüm gepleşmeli işin gatnaşmaly, işin gatnaşan iýleşmeden gepleşmeden ahyryna ýeňijini yglan edýär. İşin gatnaşdyňyzdan mehriban iýleşler, ýa-da watandaşlar işin gatnaşdyňyzdan elbetde bilişme diýerli gahrman qadamynyň saýtyna hormat prezidentimiziň döredip berýän şu ajaýyp şertlerinden peýdalanyp Türkmen owatylyrymyň hemde Hanet restorany size Bähteşirat gepleşimiziň ikinji möhümini hödürleýän. İkinji möhümem elbetde adatda ulaşar üýt goşup Hanet restoranynyň adyndan sowgadymyz amma. Ol sowgat gepleşimizde işin gatnaşýaňyz, ýeňiji bolýaňyz, sonra ýeňiji bolanyňyzda Hanet restorany adyndan diýilen datly et tagamyndan sowgat bilýär. Ondan mehriban iýleşi edi watandaşlar şeýle ýaş arzuwlar elbetde Menodamada hormat prezidentimiziň saýtyna toýlar toýlanyp dursun, medeniýetimiziň sunatymyzyň hak bolan gahrman qadamynyň janynyň sag ömrüň uzak bolmagyny tüýsürekden arzuwlap mehriban iýleşler sizin uradan SMS-leriňize esaslanıp ýene-de görüşmek diýäli mehmanlarymyzyň ýerleri boş. Onda Rukmamın dolaraly ýurdumyzyň meşhur aýdymçy ýigitleri bilen. Howa, diýsen bir-biriniň meşhur seslerim bir-birinden galanok, joşun aýdymlarym bir-biriniň joşuny beýbe, gonşular şeýler mahabatlandyrýan, şu mahabatlandyrşyň orada şol ýal aýdymçy bolaýsyna diýenleri bawasa her biriňizden sizin isteklerim kanatlandyrýar. Sebäbi ol aýdymçylanma tanyş bolun. Haýsy tarapdan başlaýyn. Tapady yok da, tapady. Ondan hemen kim ilkinci ýazga gelen şundan başlaýly. Artan Gulmamedov hemde Ferhat Ataýew. Garşylaýlyň mehriban iýleşler. Aha. Aslan Ferhat geçip bilersiň olur. İkinci toporlary, ýagny bäsleşlerini garşylaýlyň. Olar bolsa Rahim Urbanov hemde Ali Aliyev. Garşylaýlyň hormatly mehmanlarymyzy. Aýdy bolan Ali. Salamatçykmy? Bola salamatça. Salamat. Geçin. Geleş bileňiz. Ine mehriban iýleşler edi watandaşlar görüşmek diýäli ýurdumyzyň töwlemi meşhur aýdymçylary bir-birinden galman joşun aýdymlary ýerine ýetirýän Ferhat Ataýew, Artan Gulmamedov, bir topar Ali Aliyew hemde Rahim Urbanov. Yaman ýüzüňiz salykly ýigitler, näme ýadadyňyzmy? Bugün elbetde bilişme diýäli şany garaşdyrmamyň 28 ýyllyk toýu toýlanýar. Ýöne şu bayramçylyk gutdaglaryny geçmeden ozal. Elbetde siz öz başdak, öz her kim öz muşdoklaryňyz we bir meşhur eden aýdym haýsy öz pikiriňizçe. Ferhat sizden başlaýdy. Jadu edilip bir söýüp aýdym, ben şol aýdym bana gitdi. Artan bilýän şol aýdym. Toporda şoň aýdymyny bilmeli ha? Bilýän. Ferhat bilýän sen aýdymdan. Aýtdyr. İlki halkyň içinde ýanglananda birinji gelip bu işlerini artsanna. Şoň üçin bilýänmi? Artan sizin näýdi? Öz oýran aýdymdan öz içinde. Men meşhur eden aýdym birinji bilen sport. Sport aýdym. Ali, Rahim, sizin pikiriňizçe öz aýdymlaryňyz içinde haýsy has üstünlük getirdi? Açın. Men sana geregim diýip. Şeýle hiňden aýdaýmarlar, jady gördiňmi? Sen neme aýdym goşdy? Yanıma yıllar yakıdır. O zaman menen şu alın şondan tanap başladı. Geregim diýen aýdym. Sen Rahim açan tanap başladın. Gepleşige gelenler diýdi.
Takım Men şu barınçı gözlerimden ağayın buraydım. Söyenime gözlerimden ağayın Stop sağ olun. Eletde bundan beýlägem sizin öz ýerine aýdymlaryňyz, her bir aýdymlaryňyz öz muşdoklaryňyzyň gowyny ýarap, eletde bundan beýle üstünlikler size getirmen ardy edýär hemde gepleşimiň başynda bir bayramçy gutdalagyňyzy ýyleşime gatmarky damy ýetirseňiz, biz ýaşlara şular ýalyp giň mümkinçilikleri döretip berýän gahrman, mehriban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan, tutgan tutumly işler elmi damy rowaj alsyn, jany sag bolsun, başy dik bolsun. köp sağ olun, aralaňyz hatyr bolsun. Gahrman arkadagymyza we ýaşlar üçin, talip ýaşlar üçin döretip beren uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý mehriban arkadagymyň jany sag bolsun. Köp sağ olun. İlki bilen hormatly prezidentimiz iýleşimi, şanly garaşdyrlyk bayramyny tüýsürekden gutlaýan. Elmidäm hormatly prezidentiň saýasynda toýlar toýuluşdun. Gahrman arkadagym jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, elmidäm başy dik bolsun. Köp sağ olun, arzularynyz hatyr bolsun. Arzularynyz eşdäýdik berhat başlyň. Gahrman arkadagymyzy, ahly iýleşlerimizi, şanly garaşdyrlygymyzyň 28 ýyllyk toýy bilen tüýsürekden gutlaýan Gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, tutgan tutumly işleri elmidäm rewaçly bolsun. Köp sağ olun ýigitler. Sizin arzularynyz hatyr bolsun. Emedämde toýdur bayramlarymyzda sizin hoş wadyňyz ýaňlanyp durmagyna tüýsürekden ardy edýär hemde. Bäfeşler. Öňünden taýynyk gördüňizmi? Aýdamyza wagt boldymy taýynmany? Heme, taýynyk ýok. Ondan hem ifade maksadymyz bäfeşler. İkinci mewsimi ýürütü hormatly prezidentimiz görüp beren şertlerinden peýdalanyp Türkmenow teleýelimi hemde Hanet restoran ködürleýär. İkinji mewsimi utulançykdy görnüşdi. Ýani kiçijik çempionat gurnaýar. İkinji mewsimde kimädir ýeňiş bolsa, inniki ikinji tapyr gatnaşma hukuk kazanýar. Jemleýiş tapyrda bir de tomoşa edýän hat işine gatnaşan iýleşmeli bilen bäfeş bilýär. Jemleýiş tapyrda. Ýöne onuň üçin birinji bilen şu tapyrda ýeňiş kazanmaly. Ondan hem birinji şertge geçýär. Birinji şertimiz şekilli sowal. Türkmenow teleýelimine tomoşa edýän şekilli aýdymlar bir näçe şekil aýdym alyp, ýöne her bir şekil aýdym, ýöne şekil aýdym içinden bir näçe suratları saklap goýdum. İki tane surat görkezýär, iki tane surat bir şekil aýdym görkezýär. Bilseňiz, hökma suratdy düwme bassaňyz, tuňyz alýan. Eger bilmeseňiz, şo şekil aýdymy barajak bolan, barla. Ýok, taýynly bol. Awa. Şol şekil aýdymy, hawa. Yetişmi. Şol şekil aýdymy ýerine ýetirýän aýdym şeň sudory kölegesini görkezýär. Onu da bilmeseňiz, şol şekil aýdym başyndaky sadeşdirýär. Onu da bilmeseňiz, men şular esas maksadymyz sizin haýsym onu bilýär. Ana berekella. Gon aýtsaň näme konuşdum? Gon aýtsaň düwme at gon aýtsaň. Yo geçe utanmadı. Bola bilýär. Ona gon aýtsak gon düwme atsaň jogap berýär. Umumy netije boýunça da bir tutuk berýär. Şertimi düşünükli, men öňem gatnaşyp gördüňiz, ýöne ikinji mewsum at ýetişip. Hananna başlaýat mehriban iýleşler ýyllylama taýyn. Sebep elbette mäkap orna şoň taýyn bolan dürüst taparmadan taýyn. Onu birinji şertimiz şekilli sowal. Başladyk. Onda mehriban iýleşler şekilli sowal, hormatly mehmanlar taýyn bolýar. Hemde birinji sowalymyza tomoşa edýär. Başladyk. Bilýäňiz gün başlaýar. Kim aýdan aýtdym bolýar? Berekella. Tanıya adım bilen. Awa, yo. Gıydaydan olaydım. Aha, kim aýdýar? Söhbet kalsın fayda. Ay berekella aýdym adam. Bakayın yar. Dakayın. Bu umidaňyr bakayın ýetdi. Dakayın berekella söhbet kalsyn soň ýene termeginek aýdym. Senden garap durma, bosaňy açyp dur. Oylan gülüm zuwan. Tuğulen perkat bildin oýdy ýa-na, utaýjak ýalak diýdiň oýna. Dur, näme gör? Yok. Diýen o aýdaýsyn. Gatnaşymda goňş kömöýdi aýdy biraz kömür uttuk da. Hem bolara bu gede. Bu ýandy duraýjak, beýle bolýan bolsa ne görät planşet berýär. İkinci sorak geç, ikinci sorak. İkinci sorak. Hoşmal ikinci sorak geçeli. Bol. Geçelim bolun ikinci sorak açýar. Ene kynrak. Men bildim. Bassa bu. Men bak berýän. Zülüga qaýba bolmaly. Aýdym adam. Boyla goýuny getirme. Goýunum meniň aýdym ady berekella. Zülüga qaýba. Ýani ýok elek ifade aýdym goýuny mesel bolýar. Aýdy bereli. Yo oturyp da ýagyn başa. Tomas edeliň başyny. Ýazlaryna atlanyp ak ýyllarama
görüşüňiz ýaly. Mene durjak şda ta bilýän Sen sen. durmasana sen dursan Dur, ola bekle, bilir. dur. Aňaryk dur sen. Bolýa, tamaşa diýär. Terýän ýalym. Dowam edýär. Aha. Kim aýtdy? Bilen ýokmy? Yok, Jogap ýok. Jogap ýok. Jogap ýok. Jogap ýok. Onu ýerine ýetiren aýdymsyň Sudory başyna. Jogap ýokmy? Ýok. Jogap ýok. Onu şu aýdymyň başyna tar neşdirýär? Başyna. Gördük bu şekillaydım abi. Aýdym tanışmy? Şuat abi biraz. Bolýa. Hyzmatdan peýdaran ýaz, rakym näme diýmeli? Gonç köme oyda. Bolýa. Bu aýdymçyň adam familiýasam bir-birine meňdeş. Alalif Adam- olayman da. Dur deyip olayma. Dur deyip alalif. Ýok, ýene biri bar. Adam familiýasam bir-birine İsteyen meňdeş. adı değil mi? He? Tanalyan oğlunu. Aýy tanal ýa. Tanarsyňyz, ýüzüň görseňiz. Tanalýňmy? Bizim Bir o jogap tanal- ýok. Jogap ýok. Bolýa. Ýaşda hin aýdymçylamadan biri amanyk baýdymçy. Ine de tomaşa edýär, şol şekil aýdym. Başlaýar. Hemen çalak. Naydine kirpik gelip nazarıma tiyar Ana, tanışmy? Bak, näme tanaňy? Inni bilir, inni bilirsiň. Ondan hem dowam edelim. Innik sualmy başlaýar. Ferhat Taýynçy oturýan. Aha. Yaman Sualmy tan taýyn. şekillaydım da şu Tanış arada olsa. bilýärdim da. Bilýärmiň başlaýan jogap berýän? Bundan beda bilemem sen bilýän. Aýyň mana meni. Yok, üçüncü nimetine aýyň. Açalyň, bolýa. Mümkün Mümkin bolsa. Ferhat'ıma Kömek surat açýar. Gyýr. Neme bir gyza aýtdy tahyýat. Aha. Olay. Tegeles gözli. Ferhat tanaýmaly bilaýmyş. Aydın ayda. Gözleri rahat aýtdy. Tanaýmaly o. Ferhat diýen orsanna. Sebäbi Ferhat tanýar. Ýagdyda o. Aslanı Yok, hem adam tanıyan bulaydım seni. Sen bolya, sağdan eşiteliň. Ha o. Şekil aydym başyna aktar, başyna. Düme atılır. Näme gapattın? Şu gyýdyň aýdymçyň ady. Harpulay. Yok harptan bolmayan. Jogap ýokmy? Jogap ýok. Jogap ýok. Yok gozun eme var. Bularam bilen ak o. Bulaydymçy meşhur bir maşgalan aydymçy. Sungu dişağım. Sungoda işgän maşgalatyndan. Beğul maşadu ay. Berekella, beýül maşady bar. Açıcı burada. Açsız ben bilýän diýip bastym da bilemem. Berekella, dogry. Ne de şu şekil aydym, başyna. Onu senin bilýän dersin. Menin seni süýüp Şümi, berekella. Has tanalýan kyn bilýän bizni görýänmi? Bolýar. Onu dowam edýär, başyna. Aha. Kıynalı. Bolýar, düşnükli. Göni kölega aýtýar, mümkin bolsa, aýdym şeýmeden dogry. Oy, Ferhat sen baý. Tanaňyz okmy? Öt kardeşiňiz, öýküle diýäňiz dostuňyz. Öküretme. Neme? Koy ver bilyas. Aşeýdemi? Bolýar. Meýil sabah fadar öýe. Başyna. Sağdan eşitýär, aýdym. Näme? Yok. Jogap ýok. Onu näme diýär artan şeýerde? Kuwanç köme. Ay berekella. Bu aýdymçy men atdaşym. Kuvanç Recep. Yok. Jogap. Düme basmaly. Kim birinji? Kuvanç Recep. Berekella, dogry. Tomaş edelim. Dilim varmadı, dilim varmadı. Ana ber, dilim marmat diýär. Berekella. Inneki şekillaydım soalmy başyna. 4 tüle seni fan Lukman'ı aydın. Lukman gydmy ka? Eger şo bolsa, häzir ışıklar yanmaly, şekillaydım gitmeli. Giden abi. Aşymda ýa-da şekillaydım öyle. Dünya daryali, bir kim badım var yali. Berekella, Lukman gyd. Tomaş edip bilýär, mümkin bolsa. Tiyde var ya. Ünferiyat ýigitler. Şololanyň şeklinden gördüm. Kim aýtdy? Diýsen belli şekillaydyňdan Gördüm beri. ben. Aýdym öýde has belli. Yanlan yanında birinci yer alana olanmış. Ya bula olan var ha şekilde düşüyor. Yok. Ayda bastyp. Ya bula olan aydın o. Gülşür'ün aydın olmaz. Yo Cevap yok Gülşür'ün mu? Başka olmalı. Dur, O dur. sen diyen gel abi.
Täzeler çykardy da birden. Ýaglan diýär. Kim beňi jolay? Yo değil. Yo yo yo. O değil. Gülşürni ýaýly. Gülşür näme gülşür? Goşunu olma medom. Yok, yanlış. Yanlış cevap. Diýsen size renkdeş. Ýalňyş bolsa aýyrýandyr ama. Yo, ente şada Yok, ýokdo. yok. Arada etme. Onu tomuş edelim. Ýerine tiren aýdymçy başlyny. Kim dişi? Men gördüm da. Sadece moy ver ha. Gol ya. Berýän. Başlyny istediğin kanatyny sağlajagyny meşderelim. Türkmen halk aýdymy? Kim bilýär? Rowşen Cevap Ýaşymrat. Rowşen. Cevap sizden aha. Rowşen Näme Rowşen? Ýaşymratov. Rewşen Ýaşymratov, berekella. Sen taşnat bir dünýä başlaýdy. Berekella. Ne kirji arsaň bolma mezdiýler buňa. Berekella. Berekella. Türkmen halk aýdymy ýetişdim. Öyle bilem da Rewşen Ya goşa Yok, kömek görüşer ya vallahi. Berekella. Şekli sowarmadan jemleni. Näme? Berekella bilýän. Bir nol hasap bilen gadyny mehmannamyz, mehriban ýeşdirmez. Awa, nolay bir nol hasap bilen şu wagt analyz bilen Rahim Urmat öňe çykdy. Berekella. Ýöne ruhdan düşmeler sebäbi ýene bir gyzykly şertimiz, diňsal şertimiz siziň bilen. Diňsal nähili? Ýurdumyz belli meşhur aýdymçylar şoň aýdymlaryny eşdirýär. Özüm 2-3 tane aýdymçyň aýdymyny bir wada eşdirýär. Häzir girişmek üçin 2 tane aýdymçyň aýdymyny eşdirýär. Bir wada. Aýdymyny söýüp edil özü. Bir wada üst-üstüne eşdirýär. Saklap aýtaýdyny bilmeli. Yok, aýdymçyň sesini tanatan adam botuk. Kim aýtýan? O, kim aýt? Aýdymçyň sesini tanamaly. Özüm hasabymda bir nol. Her bilen sesiňizde bir utuk berýär. Göni, tuňuz min galyp edip oturýar. Umumy netije derlerni. Düşünükli. Onda mehriban ýaşa diňsalýat ikinji şertime siziň bilen. Onu hormatly mehmanlar, ýigitler, dostlar, taýinmasaňyz, ünsüji, diňsalýat, döwlet biziň sesirişçilerimiz, sesleri eşdirseň. Aha. O üstüne de. Üstüne aýdama. Täze mira bir kilo koloya halk aýdymmy? Bilemok. Dinlemelek soňra sen. Elindik diýe bak. Şoda 2 aýdymçyň aýdymy bir wada üstüne eşdirýär. O aýdymy üstüne bir wada eşdirýär. Ýüň arada ýa bilendir diýär birak ýa-da. Bar ýa. Yo, arslan gorkka da birinji wagt şu taklasa da peýda O saklasan peýda. Onda täzeden. Anonda. Aha. Bira Ibrahim Selim. Bira Ibrahim Selim, ikincim. Seňin sesiňe demeňde. Diýany ýok. İkincini bilmedik. Ýene Şuat bir bilmedik. gaýtarada. Size cevap barmy? Bira Ibrahim Selim. Ola doğru. Ibrahim Selim. Şu aýdy bilenmi? Düňe wagt aýdyp bilýär. Dinle watsam bolýar. Düňe waýtsaňyzdan bolýar. Kim birinji ýetişdi? Onu täzeden dinleýäs. Başlyny. Ýene bir şey koydu, ýene bir şey. Bir gecede aýdymlarga gordun oýdany, üstüne eşdirse hasam bodak. Bolýar. Dinleýäs mehribanlaşa size de ýatlaýas 05 04 uğratmaly jogaplaňady. Diňsalýas. Aha. İkinci aýdan Nuriýat Recep. Türkmenistanyň atgan artisti Nuriýat Recep diýen. Atgan Artisti Nuriýat Recep. İkinci da. Anyk İbrahim ol. Yo Ibrahim biri. Yo, üçüncü Ibrahim. Yo iki ses var. İki ses var, iki ses var. İbrahim şol. Ýene ýola gelýärken Nuriýat Recep aýdym dinläp oturdum oýdany. Şo aňda galyp şonu üstüne goşan bolaymy? Üç ses diýeş. Yo iki ses. Jogap barmy? Arslan. Bir Ibrahim Selim, ýene bir ses garly.
Bilecek Bir bol. sesem Cevap yok mu? Aydım işte. Aha. yana Rüstem Halif mukadi. Anık cevap mı? Anık cevap. Rüstem Halif. Berekella Rüstem Halif. Rahim näme talipli doşun tanağım. Olay Rüstem Halif. Ine de teslimmi dinlän görýär, mümkin bolsa. Rüstem Halif. Näde? Berekella ýigitler. Bilemok. Aýdar soňunda arka adetme. Onu dowam edelim inni Ali. İnni üç ses. İnni üç ses. Yani ikide uğraşmak için innem üç ses dinleýär. Bilecek bolmaly. Hani? Onu mehran ýeşdirýär degişli. Döwlet sesleri eşitip bilýär. Başladı. Birinci. Yok, bular atdı. Durdu. Rahman Hudaýberdi, berekella Rahmany. Sen Rahmany ejek bolmaly diýär. Berekella Rahman. Yetişmäkem Rahmany diýip berekella. Onu dowam edelim. Bir tefer billek, gene iki sagatly. Ding salýar. Aha. Eldar Ahmet. Rahim. Eldar Ahmedov elbette dogry. Eldar Ahmed. Dostlar, Eldar bildiňiz, Rahman bildiňiz. Inni ýene de bir sesimiz gal, üstüje dinleýär. O da size de tanış bolaýmaly. O sesimiz ding salýar. Aha. Qıyız. Üçüncü. Aslan. Yok ben bilemek yani qıyırlığını Eyvah. biliyorum. Aydımçı diye nan aydımçı. Üçüncü. Ferhat Tonya da şu var. Oo. Yok bilemek yani. O yüzden iki günden beni de qıyıt etti. Yiğidin sesi otaydı. Yürütü yadın sana. Resul geldi. Ana, bolly jogap. Resul geldi. Üçüncü dedi. Hem mesela üçüncü yollu falan. Berekella. Olma da. Ine de keskenler. Din talalyň. Mümkin bolsa. Berekella. Kimmi? Eldar. Ana. Men dostum. Böyle. Ali. Aslarım. Henne dostun tanımadın. Ne? Gıyırın ses diýdiň o gaçary. Resulün men gıyırın sesim diýersen. Ondan hem dowam edýär, mehri aýleşler. Dowam edýärmi? Yes. Dowam edýäs. Inni. Bilin bilýän Öňünden aýdaýyn. Ni gıydyň dese inni. Birinci bileli bas. Ding salýas, başladı. Aha. Mehri Pirogly wa. Bey ne ki adam. Hordy işler bune. Mehri Pirogly wa ýurdun parlak geldi. Aha. Ba meni jogap. Ya ikinji dinläp Ey ýetişmedi. Mehri Pirogly wa Ceren Xan Nazarova. Jogap. Özüňi. Basta dumanna. Aha. Ceren Xan Nazarova da var şoň içinde. Berekella Ceren Xanna da arabada var. Berekella. Şu yol bu görüşte. Üçüncü amada mı? Üçüncü ama. Ha şoň meňin içinde. Mehpiyörlüğü var. Ceren Halnazar. Bu içinden pikirlerine gayret edeşti oturuyor. Bolya. Goýberany. Bolya. Dinläli. Bolya. Dinle. Aha. Züleyha şu. Ay. Züleyha. Ay Züleyha. Türkmenistan'ın atkal Züleyha Kakayo. Kutla da dostunu. Yok bilmedi. Bildim oydu ya. Bilmedi uçu kutla. Yeni bir gedek dinleýär. Ya Arslan sen dinle. Şoňa Bilmesen başda otur. Tutulmadı gitti mi? Giden yok, arkaya Ya Ya dinläp çykoýarsak goýla bilmän çaklap aljak. O üç gedek häzir mümkinçi ýitirdi. Häzir Üçüncü. doğru dinleýär. Oh. Sizin jogabyňy eşitdi. Diňe birinçi jogap berýär. Ana şey. Awa. Sebäbi iki gedek Biz hokmas dinleýär. üç gedek ýygy ýyna bastın. Ne için? Birinci olur mu? Artanca Bassa. Yok, dinle. çaklap, sizi takladım. Jogabyňy eşitýär. Egerde doğru bolsa doğru. Bilmesek, men aýdar kimdigini. Onu ding salýas. Cevaplamaz yok idi. Onu Ali ustady gowrat söze eşitden aýtýan men şu kimdigini.
Ali ayday da. Gonç kömöday. Berekelle. Gonç kömet hyzmaty edýär. Inni. Gonç On kömöday. aýdamçy gyýdymyz. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň talibi. Ýangdan diýarim telewiziýasyň ýeňijisi. Durdy filan şekil aýdamy üçin gyýdymyz. Düwme basýar jogap berýär. Ýa-da iýje çağa çykdy. Siz jogap bere bilen ozak. Adyny aýtmaryň adyny. O Adyny Iýje çykbaly çykdy. Näme diýem aýdym. Yo, belden o adyny aýdym. Gonç kömöday ady. Aýdot. Aýda Adyny aýdym. kömekden, Ondan he, bertiler. adyny. Durdy filan. Bir gow şekil aýdym bu. Bak ady Bolu bilen oklar. Ya, bilen oklar. Bolu gonç wagtça. Sana varsan can Yo, dura yo, bilen oklar, yo, bilen oklar. Bolu. Bol arslan saklama. Bilen ok. Bilen ýa-ňamy? Yo, bilen okşoň üçin. Bilen ok. Bol hiç kim bilen ok. Onu bilmeseňiz bilip goýun. Gowhur Hacım Radoğul aýdymçy gyýdymyň ady. Öne doň sesleri başyny dinleýär. Başyny. Ne? Ana barajyk. Jeren hanadarmy? Bu da mehrip ýer goýuyor. Berekelle. Men bilen. Gowhurun özüne tanýarsyňyz aýdymdan soň, ha? Tanýarsyňyz. Ha, o. Onda näme? Ýene bir 3 sançyk sesimiz bar düzülen. Tanış bolýar, onu diň salýar. Başyny. Aha. Berkat basın. Bilsen gaman. Yo, şolun, Belli yo, bilen şol. olsa Aha, Berkat. Yo, aýdy berin arkaýyn, çekinme. Bir Aýdyr ho. Oturan aýdymçylaryň bardyrlar. O. Alalif amma. baş Baba, taýda. yo, ýanky ýerde de bar. Aňyrda ýok taýda bar. Ýok, men. Şu ýanky ses şutaýdan çykdy. Näme, ışıkçym haşy. Ana, inanmasaň ana. Jogapmy şo? Jogap beni barmy? ana ona bak. Yine jogap barmy? Beni inne görülecek gelýär. Size jogap barmy? Bitişmedim. Yo işte sana işte o niyet çakla oyda yanlar işte. Böyle istimlesin. Atoo istimler bu. Da. Onda diň salýas, dowam edýär. Howruk malyň. Aha, bere. Aragadaman durdy. Dur, bolly. Ben bas hepinizi çıkanı. Yo, Var sesler mı näme şey şey? sakla men şey sakla oturuyorum. Şey ya. Vallahi. Türkmenistan'ın halk artisti Şu döngeden. Farahat Aman Nurdiyev. Türkmenistan'ın halk artisti Farahat Aman Nurdiyev. Bunun sesini de tanıdık. Yeni iki sesimiz galy, jogaplaryňyz barmy? Yok Jogap dinlemesek yok. bolýar. Başyna. Dinleýäs? Aha. Rasim geldi ama. Rasim geldi ama inne çynnyň hem gutlamak gerekdir ýalňyş. Eyvah. Yine orada var. Kaparyan üstte batmanak yokmuş. Inni dol dinleýäs. Ha. Jogaplaryňyzy aljak bolýar. Dol inni soňuna içinde dinlemeňi taýş edýär. Diň salýar. Başyna. Aha. Şir nefesin sesen bayalık kol gitti. Şir nefes hümmedir. Ba diýsem gowum ýok diýsem gowum. Var diýsen gowunç. Ýöne men üçin ýok diýsem gowum. Sen gyzyk gowur ýanna. Ýok da. Onu Berkat sen aýdaýsana. Ya bilem. Ýok sen aýdaým. O söz aýtma, aýtjak kim diňle. Gonç kömür. Bolýa. Bir aýdymçymyz. Howlugymyz ok. Şu ýoldan barýa ýöne durýar da arasynda. Durdu. Şu ýolda barýa. Bu ýol. Ey berekella, durdu. Aýtmýardy, basmady. Bakmaly. Var tugum alaly. Bak beri ara bulara. Dur bella pro. Ali. Şoşu bakmaly alsan. Şunu beri alaly. Inni 3-nji aýdymçymyz sesi. Milliga, Ha. üçüncüne milliga. Ýok, Farahat Aman Nurdiyev, Durdiyev. Kim üçünçü kim? Ha, üçüncü. Ha, Alalif diýdiňiz, şo Rasim durdy. Rasim geldi dedi. Ýok, da. 3-nji aýdymçymyzyň sesi. Ol aýdymyň şekil aýdyma ýok. Ýöne Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdow bilen ýerine ýetiren bir ýaşdaky aýdymçlarymyzyň biri. Meylis Halbayev. Berekella, Meylis Halbayev aýdymçym. Sesini eşiteliň. Başyna. Başyna. Durdu. Meylis Halbayev. Farahat Aman Nurdiyev.
Merekeler yigitler diýen çekeleşikli bolýany. Tas ýyllaryndan ätýärdiňiz. Ýöne ýetilmediňiz sebäbi hasamy 7-4 hasap bilen 3-nji ýerde geçdik. Bilen formatly 4 boldy da. Inni hormatly mehman bilişiňiz ýaly garaşdyrlyk ýyllarynda eletde ýurdumyzyň çar günje gününe bir medeniýetli din jalmak üçin ähli şertler we mümkinçilik döredilýär. Hormatly prezidentimiziň döredilýän şu şertlerini esasany we ne Türkmen wagtyla ilmi Hanit restorany 2-nji möhütüm hödürleýär. Hanit restorany bilen tanışmy? Arsana gününe şu taýda tanış. Ýöne kär ileşdirme üçin hasam tanışdyrmak üçin taýynan şekilli pursatlarymyz we tomaşa edýäs. Elette görüşmek ýaly Hanet restorany kapylary giňden açyk, esasanam arsan goloýda bar gördüm Hanet. Ha, tagamlar görüň ýarýarmy? Ýok, man onu hemme kiş barmaly. Çyndanam seni diýen bolýan. Dördüňi de men gatnaşamadan birinji möhütümde utup gitdiňiz ha. Biz oturup gaýtdyk kemi. Oui. Tomatajan oturup. Kimde Qurban ýerlöle eldardan oturup gitdim de. Waha, üçünçe de maýtan näme? Ýatajan üçünçe de ben oturup gaýtam. Aýa, niye sanmalar güzel, diýip, niye onu ýalakdýarlar. Ola öýüne kemen owaz. Allah niye geçken ha? Ha, o emmeýär tut. Seni oturup gaýtdyňmy? Yok, ben yeňdi ha. Aýa, bular oturjak Berhat diýençin bol. Onda näme? Sırlı sowal. Indi üýsü dinleme raşy diýär. Medeniýeti we sunuňda değişli sözler bolýar. Medeniýeti sunuňda işgärden atlary, sazguralyň atlary we şuňa meňdeşler şu planşetde gizlengi. Siz 4 san sowal berip bilýäňiz. Şo sözü bilmek üçin. Meselem adamy sazguralymy we şuňa meňdeşlermi niýede ulanylýar? Şo sözü bilmek üçin 4 san sowal bermeli. Her tapar 2 sowal berýäňiz. Egerde 4 sowalyň dowamyna şo sözüň nämedigini düýme basyp bilseňiz, güni 2 tugalýaňyz. Egerde 4 sowalyň dowamyna şo nämedigini bilmeseňiz, hyzmatdan peýdalanýaňyz, bir tugalýaňyz. Bilmeseňiz, utuňyz aýrylýar. Hyzmatdan soň Utuň aýrylýar. ýanaşar sen utuňa. Ýöne başlasaňyz, Kutuklama aýrylýarmy? ön kutuklardan aýrylýar. Ne utuk? Biz basam zok. Hatam. Bilsegem basam zok. 4 san sowal adam bolup bilýär, medeniýet usuny diýişkäri, sazguralyň bolup umuman medeniýet Medeniýet bermenmi? maňa berýäňiz. Maňa sorag berýäňiz. Meselem, aýdymçyň adam ýa sazanmy, sazguralymy ýa-da Ýadaly dur bir söz. awa alyp görä, görjekmi? Şo sözü näme ýazylan bilmeli. Awa. Düşünip Birinçisi de maşyat. Birinci iyileşmeden maşyat, mehraba iyileşler, üçüncü şer sırlı sowal siziň bilen. Onu hormatly dostlarymyz, ünsü dinleýär. Öň aýdamyz okdyk hiç wagt. Meni diňe birinji sowalymyz üçin aýdýar. Siziň bilmeli birinji sözüňiz medeniýet we sunuňyz iýişkäri. Indi siz sowallaryňyzy berip bilýär, meselem, sen düşündiň ha? Aýdymçymy? Berekella, aýdymçy. Indi sen soraw ber, näle? Awa. Näle aýdym? Halk aýdym aýtdyýarmy? Estrada aýtdy, şo soraw bermeli? Halk we estrada aýdymlary ýerine ýetirýär. Hawa. 4 sany sowalyň dowamyny bilseňiz, 2 tuk. Bilmeseňiz utuňyz alýan näler? Sowalyň dowamyny bilmeseňiz birden. Ýöne utuňyz emir. Ýene bir sowalyňyz bar. Näme bilýär? Aýdymçy. Halk we estrada guruşdak aýdymlary ýerine ýetirýär. Bulan bir sowalyny işledi. Halk artist mi artdan artist? Atqadan artist. Owunç ýalmaýdy. Düğme basıp cevap vermeli. Basma? Düğme basmaly. Kuvonç ýazmaýmaz Türkmenistanyň atlan artisti. Ferhat öyle bir harypa düğme cevap basyp çykaýdan bolsaň. İşte. Şo da berip soraw berdik. Diýendenem halka aýdym Başta bizem bilýärsen o sowal bermäni goýmadan dur sen dim olar. Olar size sowal bermedime? Gerekleşýärse, gerekleşýär. Bolýa. Inni onu birinçisi nesiden başlaýar? Ýani sowal bulunmagy nesiden başlaýar? Başlaýar. Sowal berip bilýär. Birinji olardan sonra da näme diýin bir bileli. Yo, berdi jogap berdi. Sen başladyň aşu. Yo, ýani bular sowal birinçi. Oja sunuňa diýişärmi? Saz guralmy? Saz guraly. Üflem çalynýarmy, kakıp çalynýarmy? Üflem çalynýar. Horukmalar. Inni siz bilýän bolsa sen bir şo sorawmy? Indi basmaly ýöne. Inni ýene üflenip, inni üflem çalýan saz guralar känne ýöne. Awa haýt görnüş şo.
milli görünüşlere değişdi. Milli tagwirlarymyzyň biri. Bilmesem aýyrly ha. Bilmesen aýrylanok. Aýrylanok. Ýok, 4 san sowalyň dowam. Aýrylanok mu? 4 soruň dowamyna bilmediňiz aýrylanok, hyzmatdan soň bilmediňiz aýrylanok. Gary tüýdük. Ne dogry? Ýöne diýsen bolar. Dilli tüýdük. Dilli tüýdük. Berekella. Dilli tüýdük. Berekella. Dowam edýär, sowal ber bilýän. Aydın mı arada mı? Owo. Aydın mı arada? Bolly hem geçdi. Sowalyňy ber. Aydyn mağaradamy? Aw aydyn mağarada. Ha, bolly mu sohbet? Sonra berişler de aydın mağaradamy diýen menim, o aydın mağarada diýen. Yok. Aydın mı? Aydınçı mı? Saat kuralım. Sonra oturdu mu? İşten sonra verdin aşağı. Aydınmaz bir yerim verdi. Birlikte verdim ben üstüne. Yer bol yer. Bir hal için yer. Aydımçı. Benan aydımçı mı? Ay be. Berekella. Benan aydımçı mı? Benan Yok. aydımçı. Ha, der mi? Yok. Benan aydımçı mı deyip de benim? Yok diyen. Atlar sana çıksa. Estradım, bankaydın mı? Estrada görünüş Vakal köprü. mı? Estrada görünüş nasıl köprü yerine tiri aydımlar mı? Tomarlamız oturdu. Aydımçı. Benan aydımçı değerliydik. Bilmek erkek kişi. Estrada görünüş aydımlarım yerine tiriyor. Onun yanım. Yok böyle ikide. İki edek. Olur sonra. Men şu an yanlışsam. Yanlıştan utunmaz giden o. Giden ok ya. Yine bir Aha. baktım da emin. Aha. Azat dönüyor. Haber delmez. Yok. Der. Türkmenistan'ın halk artisti Anıl Murat Turgut. Der. Yok o da der. İnni. Berkat näme gelişdi? Şuanç komet. Häzir şol aydymçyň bir meşhur aydymlaryň biriniň adyny aýdýan. Ayday ayday. Ayda. Ya koramadım. Adadım. Ya. Adadım. Aslında var ya. Ay herleme bol yadik ki. Bir gelişikten bol yadik. Dinlen. Bolya. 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 Sowal time. Neste birden başlaýar bu kadar. Saat kuralım. Yok. Bar bir goşayda ben kele. Köp goşayan kele. Aha. Saat urala der. Onu sağdan mı? Ay yok. Fikirlenip bermeler rahim sowal. Sowallamy ala ansızam. Evet. Gönük sancak sonra o alıp bilen ha. Bolly. Konuş kaydı alalım diye Kaydı varlym häzir inikide. Sağdanna del, sağ uralam del. Bağışla diysen bana. Benan aydımçı mı? Erkek aydımçı mı? Bana- Halk aydım mı? Bana- Estrada aydım mı? Vakal aydım mı? Haydi şulun. Bollymy? Ova. Hiç dem der. Tanışsın mı? O da del, aydayın bolya. Aha. İyi son sowalymy galy. Yok bula siz beri verin. İkinin birden ver dur. Hemme de onu meşte mert şu atıyor öyle bendik näme. Ne mi soru verim? Ne anlaşım? Sağdanna del, aydımçı del. Yok. Jogap berjek bolýan. Alp Barcı, Beymurat. Şeyleden. Berek ben ipme galy diye jogap bersiň da. Yok, yok. O der alparça. Alp parçı mı? Der ha. Ya alp parçı der lider. Tamam işte de konuş. O ne Ya ama? bu dişler maşkar Murat'la. Yo bolyam. Bir towarlar bersin bular. Bir towarlar galy. Son yerayda. Towarlar galy we jogaplar galy. Aydanlar Medine'de soňra değişik söz diýenler. Umumy. Sözle hemmesem içinde aýtdym, aýdymçym bolup bilýär, sağduralym bolup bilýär we Medine'de soňra değişik sözler emmadı. Şolaram bolup bilýär diýenler. Näme bilýär? Siziň bir sowalyňyz galy we jogabyňyz galy. Aýdymçy da sağduralym Ne bolup mi? jogap berdi. Aydınçı del. Sağdan da del. Pikir edýänler zaten hiç dem der. Aydınçı del sağdan da del. Yine ayıp bir aşağı ne? Alparjam del, sağduralym derlidik, adam derlidik. Dinlenin. Bir bu soru verelim. Şunu bir Aha. de alak. Tele ailemin adı mı? Yok. Sowalarymyzdan jemlendi. Behram aýlaşlar. Size ýatdaýar, mihmanymyz pikirlenýän çäler 05 00 kıyta telefon belgindi. 24 saatyň dowamly. Sizin hyzmatyňyzda. Hemde gepleşimizde häzir biri uturup gaýdy. Aýsa, ýerine getirip bilýäňiz. Käbir ýaýylmagy den gepleşiklerimi toňuşyp bilmedik bolsaňyz, ýany ýok. Ine ekranyňyzda görýän şu saýtymyz turkmentv.com.tm saýtymyzda gepleşimizden geçen sanlaryny. Umuman Gahmar kadamyzyň döredip beren sanyny ulgamy arkaly elbetde ýekin gyzykly gepleşikler esasanym şu biziň gepleşimizden geçen sanlaryny şu saýta girip şu toňuşyp bilýäňiz hemde isleýlerin bäsleşiňizi ýerine getirip bilýäňiz. Onu Ha şu bilsem var ya konuş ne. ýa bilen Cevap verilýän hemen. Şu cevap Tum giden o mu? Yok. Cevap berýän. Cevap bersem ku tum giden ok. Doğru Giden değil mi? ok, aha. O az mı? Berekerler. Yok. Sizin bilmeli sözüňiz şu söz. Tölem sizin dördüňizde de bar. Ýöne adatça bir belli aýdylýan söz bar.
Soğuksun nokuz götürüm zahmet, bir götürüm Zeki. berekellah. Zekin. Düğmeye basıp cevap vermeyem haş edýär. Ayday. Şu attara aslında. Siz çekinin o Bastık goroylaş biz. berýär bular. Batam yine bırakın can biz bastık can bırakın. Dinle. Şu şey diyen neylek kolya? Ne koy. Neylek kolya ne kere? Ayday. Şu bir de utanmaz da şey diyen de bir çapak çal golla. Ay biz golla. Gorla ya da. Sen gollamadın onu. Yiğitler, Rahim, Aydın. Ali, sual, Aydın şey saat. bir sual. Inni düşünüşdük ha, şoň üçin bir sual bermegi haş edýär. Bir hada diýen atly. Şahir mi? Şahir mi? Sual mı? Aydınçım yeni aydınçım diýmeli ol ýaslar. Bileme haýsam bir sual ber. Aydınçım sağdan na. İkisem de. Ana. Şey koyan bir soru. Şey etlerin sizin bir soru. yazıcı mı? İkisem de. Adam. Sağdır almaya aydın mı? Sağ ol. Inni toronlar suallaryny gutordy. Diňe esasy ketek bile zadymyz şu an. Sağ ol. Soraularyny gutordy. Diňe jogap berip bilýäňiz. Milli hayır görünüşü. Üflen çalynýan sağ uraly. Dur. Hayır. Şunu da ayt tutun aç ya. Ya ayda. Hayır ya. Oýlana. Buyurdum. Senin hayırlı ne var? Hayır sen tungut ya. Ol. Kuru utuk gider lan. O hayır tamam. Gitme. Hayır. Gelmişti hayırlar Ya. Üflem dipdik de soraularyňyz. Dünýä belli üflem çalynýan sağ uraly. Eliňiz aýryp jogap bermeli bolýaňyz. Ayırma cevap ver. Saksafon. Eliň aýryp jogap mı? Bilmiyorum. Durdu jogap berdi. Öyle mi? Saksafon. Bu bir de mi sakla oturdu çıra şey değil. Dinleyeli. Ay. Kıynanmalyň da bolýar bir de. Ya bor kıynanmaly. Bolýar tawrun Gel gelýär. aslan. Berekella doğru saksafon tawrar. Berekella. Yer bolýar. Ýa-ni sizden aşadyk. Yüzünü. Yok, daha ettiğini de oturmalılar şey saklap. Değil mi ha? Ana saksa üfleniyor, dünya var mı o? Ay o saksa falan dedik burada bol ya bizim edim. Git ya neler? Hol aday değil mi? Ne etse oturuyor, ne üçündür iýdiňiz, ne etsene okloy. Gaty oňa taýlandyňyz. Ana, yine gynanlar. Yine gynanlar. Oňa Asıl ne mi? Üçüncü bäsleşikde bar yapayacak kolun başta. Bar de bir dere çıkın. Tawarlar ýetdi. Biz vermedim. Tamam. Alp barcım ya yazıcı mı? İkisem de. Aydınçı mı? Sağ dur al. İkisem de. Aydınçı der, sağ durara yazacak. Ha o alt barzam der. Korkuyorlar. Bir de şey korktu seyrederler evet. Ayttın bilýän ýar evet. Alıp Ne mi? yaylım mı ya? Ne diyecek kolyan? Yetmişik mi ya? Tele yaylımın adı mı? Tele yaylımın Adı mı? Onun medeniyete değişti yönü yok o da der. Şeyden var onu. Bak Turay. Takla aynı doğru. Rakip battı var ha. Aydın nerede doğru orada. Batım aydın. Gonç. Aha. Ne var dedi. Tuvar ne arada? Tiyatr var arada. Ana. Tuval ne var dediğiniz tiyatr var arada. Tuvalam oturdu. Ne milyar? Ne tiyatr var arada bildik. Demek. Diňe jogaplaryňyz bar bilýär. Sahna oyunu. Sahna oyunu der. Denir mi? Giden ok. Jogap bersen häzir. Teatrın bağlaş günü sahna oyunu der. Demek tuvalyň jogaby näme bolup biler? Ay bolýar kompozisiýa diýär. Kompozisiýa. Yok der. Onu Yeni berilýär mi? yok, ne hyzmat. Bitti. Gonç komak. Köp taýalım. Üstü dinlemeli. O seredin. Ol ýurdumyzda belli aktyor. Türkmenistanyň halk artisti, Zenan Maşgala. Oýryjan keşfin ýerine ýetirýär kim? Ne Abbasova. Oradul Abbasova. Berekella. Dogry jogap. Oradul Abbasova. Dowam edýär. Suallar. Aydymçy mı? Yok. Aydymçy däl. Yazıcı sağdanna. Aha. Yazıcı sağdanna. Alp barcı. Açın bolum diýeni, boldy diýär. Bolluş üçüncü. Yok, üçlemden. Radyo. Soragmy? Sorag. Raja mı? Yok. Raja adım diýjek bolýanlar yok. Onu hyzmat. Gitti Gonçym kom böyle. Sorgam tok. Bu kina filmin ady. Ödem diňe bu ýurdumda däl dünýä belli
sad bilen baglaş. Aýytlady. Yo, ine bizi bas. Gowluk molla jogap aýykladymmy? Näme dogry? Awa jogap berin. Qamyň syry. Näme dogry? İkiňizden kesin näme dogry? Näme dogry? Reşşalat horiyat şu yerde mehmanesi Cani aday diýen ýaly iki toparam elbetde bilmedi ýöne şu söýdüň bilmeňiz isläp meni ýene täzen hyzmatdan peýdalanaýyn. Dinleýän soňra içine sözüm bolup toraýynmy? Dünýä belli diýenlerim. Men baspaýdy bilýärmi? Ýok. Şükür bagşy. Dinlemäk Bellik. Bellik şükür bagşy. Berekella. Çamak saýy bolýar. Biz üçin Ile hormatly adamlar, mehriban tomaşaçylarymyz, mehriban dostlar, getbeşimizden şertleri jemlerini indiň netije alana demek galýar. Hatap näçeke? Şu Kim aýtmaýda, bilýär? şu aýtmaý bir bilýär turam diýen aýtdy. Ýene adatça aýdýanmy? Umum hatap aýdaýyn ýene özüňiz soň düşünşäň näçe hatap bolany. Umum hatap kimin ýeňiňi bolan aýtjak ýene hatapmy soň özüňiz düşünşerdiňiz da. 13 seket hatap boldy. Ýene kim ýeňiňi boldy? Ine ýeňiňi bolanlar. Berekella. Kutly alyň. Ali. Yo hatap aýtdym. Kimin hatapdan aýdamy o? Kime değişdirdim? Degişler. Rahim Gurban hem de Ali bir de ýeňiňi bollar. Köp sag bolun dostlar. Gatnaşan. Edekeller. Kimin ýeňiňi bolmagyna sebäpkärlerim kutlaýar. Dostlarymyzy. Ile mehran işi ýatla diýär. Ýeni bir ýola getbeşimiň şu ýerinden getbeşimine gatnaşyp ýeňjek bolup ýöne ýeňip bilmän gaýdan mihmanlanmady. Siz ýa-da getirip bilýäňiz. Nädip? 0504 gysy telefon belgimizde SMS habarnamany ýollaýaňyz. Gepleşmede gelen aýdymyşlaryň atlary, familiýasyny bilelikde. Onu ýeňiş gazanan topor gepleşmeden ikinci tapgyryna göni gatnaşyp bilýärler. Ýeňler gada taýyp bilen arsana ses berip çağırdan hatam bugün çaý bar. Gyzykly sowal bar şu ýerde. Eğerde iýleşmesinden SMS habarnama bilen ýitlemet ýeňiş gazansalar täzen bäsleşikmi? Ýok, oýnumyz aýlamda o. Gelseler ikinci tapgyra gelseler. Täzeden. Olar bir eğerde getirseler iýleşmesini getirse täzen. Oýnumyz aýlamda. Arsam Ulmavet bilen Rabbim Gurban ikisini aýratyrlykda bizim tomaşa eder. Ha ikinci misal diýär. Ekenmi? Ha, bir tomaşa eder. Ha, diňe görýärler. Ger bolýar. Köp sag bolun dostlar. Elbetde ýene bir ýola getbeşimizde gatnaşyp hatam bir bayramçylyk tanymyz ýerine düşdümi kädiýetde we fat gyzykly boldy sizin gatnaşmaňyzdan. Mehriban iýleşmede ýatda diýär. 0504 telefon belgimizde SMS habarnamasyny uradyp getbeşimizden geçen sanyna gatnaşan iýleşmeň içinde ýeňiňi bolany bileýem anykladyk kimdiginden bilýär. Häzir oňa jaň etmeden odal bolsa mehmannamy diýýär. Getbeşimizden ahyryna däýip bolýary. Haýt şert gowruňyzy ýarady. Haýt teklipleňiz bardyr mümkin bolsa 3 saat gar koýurdy. En gowy. kitap oram şonu gordy. Ben bir saat ýa-da şükür bagşy. Hawa sirli sowal şertimiz bar. Az pikirlenmeli ha. Bilendirýär eken. Adam eter çyrşylymra. Ýene dawalyra. Ýok, arat hemme oý. Onu iştirip garad. Dine burada hadi da. Bulaşıqra estirgen. Yer olap. İnsan kıymet sağsan. Köp sag bolun elbetde ol şertlerem siz gyzyklanlar ýaly janyň sag bolsun, bayramlaryňyz gutly bolsun. Gatgyzykly boldy getleşik. Çekeleşikdi. Aslında men gowunja özüm diýdim. Arslan bilen toparlaşyp gowy bolarsa. Inni näme? Diýmeler kim diýjek bolýar? Bolmady ýene oglandan gutly bolsun. Gahrman arkadamyzy, hormatly iýleşlerimizi ählisin garaşdyrlyk bayram bilen tüýsürümden gutlaýan Gahrman arkadamyň jany sag bolsun. Köp sag bolun. Ýa-da arzulygyňyz hatyr bolsun. Oýş ören gyzykly, beşik gowa, iýleşlerden seredýärler, garaşýarlar, umyt edýär. Gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdasyn belýär. Biz ýaş aýdymçylara, ýaş turmuş işgärlere şeýle mümkinçilikler edýärler. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Köp sag bolun. Ýa-da arzulygyňyz hatyr bolsun. Inni bir ýeňiş gazanan ýigitler arzular ütköşük bolýarmyş diýerler. Dinä göräýle. Dogry bellek geçdi oglanlaram gowanç şeýle bir gyzykly, çekeleşikli, gepleşik örmeden türkmen wagtyly aýrym göremizde diýärsen, şunu çykşetdik. Soruluny öwrenip görýär. Ne bunu hakykatdan münasip topor duşdy. Arsanam geceleşýär. Alyň sorula jogap berýär, perhadan sorula jogap berýär, artdan basyp berýär. 2000de çykşetdik. Oglanlaram gowy çykşetdiler. İşinde üstüne vardı diýär. Utulanama indikede uturlar netip bolsa. Indikede utursa. Ve oyunna arkadamyň jany sag bolsun.
Elmedama tutyan iyili urtbekli işler elmedama rovajatın şanı garaştırmadan 28 yıl toy mutlu bolsun. Goýker rojokda Aydın Saadın owazy çağışkan gülkisi Benettin anlasın. Sağ olun. Ben bu şoğlarlamın Aydın diýen zatlaryna goşulýan tüýsürekden hakykatdan hem gepleşip boldy. Hem gyzykly geçdi. Ýaş aydymçylara, sunmat işgärlerine iň mümkinçilikleri öğretip berýän Gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagymyzyň elmydamy işler rowaj bolsun, jany sag bolsun, başy dik bolsun. Çok sağ olun. Toydur bayramlarında hoş owazyňyz Benent ýanasyn bayramyz gutly bolsun. Inni gepleşimiz jemlemäkäk, ýa bellep geçdik. Ýeňiňiz bolan iýleşimiz kimdigini bilýär. Häzir elbetde oňa bir jaňa diýär. Mehriban iýleşir ýeňiň adyny agdamakdan öňürtü. Her bir ordan SMS-läň üçin sağ bolsun aýdýar. Innem adyny, familiýasyny aýtjak. Siz taýynmy? Howo diýerler. Bawa ona tanş bolun. Bilen gepleşimiziň şu tanynyň ýeňiji. Marwaraýatynyň bayramaly trabynyň ýaşaýjysy Şöhrat Pirif ýeňiňiz boldy. Şöhrat gutlaýar ýeňiňiz bilen hemde ýaýlyň musyny ýetirýär hemde özüniň güni häzir öjük telefonuna jaňa diýär hemde söhbetde şolalyň ýaşaşygy o taýynmyka häzir bileris. Alo, salamu aleykum. Salam aleykum. Türkmenova teleýilimi bäsleşer gepleşip biýmadaýa Şöhrat Pirif sizmi? Tuwelem gutlaýar Şöhrat, dogry jogaplary uratdyňyz ýeňiňizden gutlaýar. Sağ olun. Awa, tuwelem ne Şöhrat gepleşimiziň şertleri bilen tanşmy? Awa. Häzir size bir sowal berýär şertimizde şerini sözlep. Egerde bilseňiz Türkmenova teleýilimi bäsleşer gepleşiň adyndan bir istegler ýaşaklaýdymmy? Hemde Hanıt restoranyň adyndan bir diýsen goý et tagamny, dat tagamny sogat berýär. Bilseňiz, taýynmasaňyz häzir bir aýdym, meşhur aýdymçyň bir meşhur aýdymy, aýdymyndan bir bendi allyk we şu bendi ýyzdan öňe ukap bermekçi. Bolýar. Onda taýynmasaňyz ünsüje dinleýär. Döwlet goýýar. Diýme diýwana edidim ýalbarýan, diýme göwnüme tüýme ödügäni. Doýsam mehriňden seredip gözlerimi, duýsam sevgiňi bolsam ýanymda. Türkmenistanyň atlanan artisti Şöhrat Saparowyň diýwana diýme diýen aýdym mumkin. Ay berekella bolmaly kadärle bolmaly edil özü berekella bildiňiz Şöhrat elet atlaşyňyň eletde aýdymyny bildiňiz gutlaýar. Sağ olun. Ähli Türkmen halkyny Gahrman we Mehriban arkadagymyzy çağrışdyrmyň 28 ýyllyk bayram bilen tüýsürekden dalgan mehirli gutlaýan. Bize şeýle azaýyp gördürdük berýän Gahrman we Mehriban arkadagymyzyň jany sag başy dik tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Size de işleňizde üstün bardy edýän. Köp sağ olun Şöhrat. Arzularyňyz hasyr bolsun. Siziň bayramyňyz gutly bolsun. Gepleşmede işiň gatnaşmaňyzdan haýşa diýär. Işiň gatnaşdyňyz elbetde jemleýiş tapgyrda da ýaýlyma gatnaşyp bäsleşer bilen bäsleşip bilýär. Köp sağ olun gatnaşyňyz üçin. Inni Hanıt restoranyň adyndan bir et tagam sogat hemde gepleşimiň adyndan sogadymyz bar. Haýta aýdymçyň aýdymyny istegler ýaňyz. Türkmenistanyň atlanan artisti Uwançama Netsun saňa garasyn diýen aýdymny goýarmaňyz haýsy edýän. Berekella Şöhrat, köp sağ olun. Ýeňiňizden ýeňiş sogadym elbetde ýaýlymda köp sağ olun gatnaşyňyz üçin işiňizde üstün bardy edýär. Sağ olun, size de üstün bardy edýän. Ine görüşmek diýer mehriban ileşir idi watandaşlar, mehriban mehmanlarymyz synaşyňyz diýäri. Şöhrat diýsen gowy taýyn bolanyny bildirýär. Işiň gatnaşýanyny bildirýär. Sizem her ýeňiňizde sag bolsun aýdýar mehriban ileşir. Ýaýlyma gatnaşyp ýeňiş bolmagy isleýän bolsaňyz 0 telefon biriminde SMS habarnama ýolaýar. Hemde bu sözleri diýip durýan wagtym şu wagt Şöhrat diýen hany men şekilläýdym. Ine de siziň şekilläýdym. Türkmenistanyň atgalan artisti Wonş Ýalmametowyň şu aýdymy ýeňiňiz üçin. Tomaşa diýär. Alıp bilmez meni sevginim hoy dolanan dünyamda barlığın boy bir yıllar 10 yıllar bir ömrüm boyu men sana garaştım bir yıllar 10 yıllar bir ömrüm boyu men sana garaştım Kış geçti yaz geldi saradı güller Mümmedik yılgara yararlı güller Şu günü umut var geçmiştir dinler
girdin ora asmanı aylana ay günden sonra men sana garaşdym asmanı aylana ay günden sonra men sana garaşdym Seyvide yaşamak, seyvide aman kim durur bu yolun taşın taşama doğrusunu diysim bir gün yaşaman men sana garaşdym doğrusunu aytsam bir gün yaşaman men sana garaşdym Maysali bostanlar aysa barlığını yanlanan ovazım aysa darlığını yoluma uğradı yürek bağrıma men sana garaşdym yoluma uğradı yürek bağrıma men sana garaşdym doğrusunu aytsam bir gün yaşaman men sana garaşdym asmanı aylana ay günden sonra men sana garaşdym men sana garaşdym men sana garaşdym Ine görüşmek mehriban aýdaşlar, gepleşmede gatnaşan iýleşmeden isewlerin aýdymyna tomaş etdik. Eletde sizem öz isewlerden şekil aýdymyny ýaýylma berip, şu ýaýylma gatnaşyp ýeňiz bolmak isleýän bolsaňyz 0504 gysga telefon bergemizde SMS habarnamalary ýollap gepleşmede işin gatnaşýaňyz ýeňiz bolýan elbetde ýaýlymda setiňizde işleýär, tanışýar, Hanet restoran adyna da elbetde sowgatary kabul edämek galýar. Ine şonuň bilen mehriban iýleşmede idi tomaşaçylar, mehriban dostlar gepleşmede jemleýät, Bagtyar halkyny bedo baden ýatyjy alyp barýan hormatly prezidentimizin janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan beýik işleri Türkmenistan rowaşyň watan ýylyna diňe rowaşlyklar üstünliklere betenmeň tüýsürekden ardy edýär. Mehriban iýleşdirmede idi watandaşlar şany garaşdyrmadan 28 ýyllyk toýy kutlu bolsun, ilmedam ojuňyzda rızkal döwlet agly berilip ýar bolsun. Onda idi watandaşlar bir de tomaş edýär. Ede şu protokoll tomaş edýär iýleşme siziň bilen hoşlaşýar. Eýýäm gutura aýdyňyzmy diýerniňiz babat howa gepleşmeli jemlenni ýöne gynanmanda uzak wagt del laýyk bir hepdeden 7 günden Türkmen wagty ýaýlymyna şenbe güni şu wagtda ýaýlym açýaňyz elbetde mene görersiňiz. Ýöne mihmanlarymyz innek tapyrda gelir. Erde perhat bilen artany ýeni görmek isleýändiňiz bar bolsa 0504 SMS habarnamaly uratmaly. Elbetde diňe perhatyn artan öýlerine ses berip bilen ok ýöne siz ses berilýäňiz urady bermeli. Onda gepleşmeden ortak tany görüşýänçä hoş wagt. Köp sag bolun, mehriban eşler.